Asmanyň halaty. Bagtyýarlyk aýdymynyň başy sen. Halylaryň öýdüminiň başy sen. Aýdymlaryň hem sazlaryň. Beriň, jaň kakyldy. Atlar ýola düşdüler. Ýol bolsun, oglanlar! Sag gidip, aman geliň! Ine, olar häzir bir toplum bolup, birinji gezekde aýlaw berip, tomaşaçylaryň öňünden geçip barýar. Elbetde, entek maý bar. Ine, toýnaklaryndan uçgun syçradýan ajaýyp nurana bedewler, biri-birinden ýyndam bedewler. Ine, bularyň haýsy birinden tama etseň, tama edibermeli. Garaçaý häzir ýaryşyň öňüni çekýär. Onuň gapdalynda bolsa Jygaly beg. Ine, Jygaly beg çapuw ýodasynyň üçüsini alyp häzir öňe okdurylýar. Ikinji bolubam Garaçaý barýar, üçünji bolubam Sarpa barýar. Ine, häzir öňdäki üç orny ýaňky atlaryny agzan atlarymyz çekip barýarlar. Umuman aýdanyňda, bu atlaryňam haýsy birinden tama etseň edibermeli. Ine, janköýerlerem özara jedel gurap, toýuň şowhunyny artdyrýarlar. Bu bolsa olara mahsus zat. Ine, synlaýşyňyz ýaly, häzirem Jygaly beg öňden gelmegini dowam edýär. Ine, beýleki atlaram Jygaly begiň yzyndan ýetmäge çalyşýarlar. Jygaly beg Sarpa. Sarpa häzir ikinji bolup barýar. Ine, Baharlam aýak urşuny batlandyrmaga çalyşýar. Olam üçünji orun ugrunda göreşýär. Baharlyň yz ýanyndan bolsa Dorguş barýar. Ine, häzirem Jygalybeg öňden gelýär. Häzir esasy göreş Jygalybeg bilen Sarpaň arasynda barýar. Atlaryň endamyna ymykly der indi. Indi olar ýüzin salyp, ylla diýersiň, laçyn guş kimin howany böwsüp barýarlar. Ine, indi Sarpa-da özüniň aýak urşuny batlandyrýar. Toýçy märekäň şowhuny al-asmana göterilýär. Şatlyk şowhuna göwünleri göterilen bedewlere syn ediň, aýak uruşlaryna syn ediň. Sarpa indi öňe okdurylyp, Jygalybegden öňe geçýär. Ine, indi dogry ýola gönügen atlar arzyly pellehana sary golaýlap gelýärler. Olaryň ugry arzyly pellehana tarap. Ine, häzirem görşüňiz ýaly, Sarpa öňden gelýär. Sarpa, ine, Jygalybegem öz aýak urşuny batlandyrýar. Ýöne öňde arzyly pellehana bolan aralyk barha azalýar. Häzirem Sarpa öňden gelmegini dowam edýär. Şeýlelikde, ol birinji bolup pellehanadan geçýär. Ikinji bolubam Jygalybeg gelýär. Üçünji bolubam pellehanadan Garaçaý geçýär. Ine, atlar.